insan has erki döwürlerde hem öz istek arzularyny aýdym sazyň üstü bilen beýan etmeyi başarypdyr. Şonuň üçin hem aýdym saz sunaty insan durmuşynyň aýrylmaz bir böle bolup şu günlerimizde içine gelip getipdir. Göz yaşyny has erki döwürlerden alyp gaýdan bu ajaýyp aýdym saz sunaty häzirki wagtda bolsa toýdur bayramlarymyzyň beze bolup durýar. Kalby sungaty, gözelligi, teşne halkymyz saz gurallarynyň hem bir näçe görnüşlerini öğretipdirler. Şolaryň biri hem dutardyr. Gelin gepleşimiziň şu ýerine Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň birinji şagirler sungat mekdebinde dutar hünär boýunça okuýanjylarymyzyň biri bilen tanışalyň. Men Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň birinji çağalar sungat mekdebiniň okuwçysy Gülälek Gurbanhamedowa. Men ol çağalar sungat mekdebinde dutar hünär boýunça okuýarym. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we başçylyk sungaty hem UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanawyna girdildi. Bu bolsa biz wagtýar nesillerde hem uly bu ýsanç duýgusyny öğretdi. Men hem Saýra Dutar diýen aýdymy aýdyp öwrendim. Ol goja senetkär Baba Gammaryň mähir ihlasyndan dören dutarym. Şöhratly geçmişim hem de şuwunym ol Şirwan perdeňde sözlen dutarym. UNESCO-nyň sanawyna ýazylan pederlerden miras galan dutarym. Şükür başyň ar namys diýip saýlanyp hatlyk sazyny çalan dutarym. Biz aýdym saz sunatyny öwrenmäne ahly şertlerde öredip berýän gahrman arkadaýymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Sag boljygym, sunat tälimine uly sünnükler arzu edýäris. Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň 6-njy çağalar sungat mekdebiniň 1-nji sinif okuwçysy Oltaç Pelwanowa. Men wasa ol çağalar sungat mekdebinde fleyta hünäri boýunça okuýan. Fleyta saz guraly hem üflenip çalýan saz gurallarynyň esaslarynyň biridir. Üflenip çalýan saz gurallary hem has erki döwürlerde döräpdir. Biziň häzirki döwrümizde çenli bolsa has hem kemilleşipdir. Mekdebimiziň aýdym saz taporlary bilen Aşgabat binalar toplumuna gezelençe geldik. Gezelençiň dowamynda şadýan aýdymlary ýerine ýetirdik.
Yaz gelipdir ağaçlar boyalıpdır yaşlı. Gülce gazlar meňzeýär, gül ýakamyň gaşyny. Başı garly daglaram tahyam ýaly keşdeli. Ýörjiginje bilece guşlaň sesini eşdeli. Aýdym sasynyňyny öwrenmäge ähli şertlerde öğretip berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdanymyza köp-köp sag bolsun aýtýar.